Salam ehman dogonlar, salam edildiler. Öýüňize bereket, ömrüňize bereket. İlim munum bolmasa, aýym munum dowmasyny diýip, Dünýä türkmenläriniň demokratiýa platformasynyň Türkmenim kanalynyň İl gün atly gepleşiginiň bugünkü sanyna başlaýar. Gepleşigimiziň bugünkü temasy adam hukuklary. Adam hukukları baradaky gepleşigimiziň bugünkü myhmanlary Türkmenistan döwletiniň Türkiýedäki we Israildaky owalky adatdan daşary dolu ýytyarly baş elçisi, häzir bolsa Bosgunlukdaky Respublika Partiýasynyň ýol başçysy hormatly Nurmuhammed Hanamow. Nurmuhammed aga, gepleşigimize hoş geldiňiz. Sağ olun, hoş bulduk. Hemmeňize salamu aleykumler. Şeýlede ýene ursa kötdeşimiz daşary ýurtlardaky aktivistleriň bileleşip döreden Türkmeniýa Birleşiň atly aktivistler hereketiniň baş tutany ýol başçysy hormatly Zenan Çemen Öre Uyamyz. Çemen Uya, sizem gepleşigimize hoş geldiňiz. Assalamu alaikum. Sağ olasın, hoş gördük. Ine hormatly teletomaşçylar, bilişiňiz ýaly gynansak da soňky döwürlerde ýa öňkü 10 ýyllyklarda adam hukuklary bilen baglanşykly ýagdaýlar bolup geçenne o diňe bir watandaşlaryň däl, şu watandaşlaryň öňüne çykýan aktivistleriň köpüsiniň kän şol adam hukuklary meselesinden, adam hukuklary ýagdaýyndan şu başyna bir çykgynsyz ýagdaý gelenne, çykgynsyz ýagdaýa duçar bolanna, ýa bir repressiýa, diktatorlyk tarapyndan bir zulma duçar bolanna, şu adam hukuklary bilen adam hukuklary meselesi bilen tanışýanlygy görülýär. Biz şoňa şaýat bolup gelýäs. Eýsem bu watandaşlarymyz daşary ýurtda, onda da soňky inniki geçen ýyldan başlap hasam aktivleşjek bolýan erkinlik göreşine goşulsun diýen watandaşlar çykgynsyz ýagdaýa düşenne näme etmeli? Bulan çykgynsyz ýagdaýdan alınıp çykylmagyna kimler nähili iş edip bilýär? Şu temalarda men birinji sorawy Nurmuhammed aga bermek isleýän. Nurmuhammed aga, ine siziň hem köp tejribeňiz bar daşary ýurtlarda. Şu daşary ýurtlardaky aktivistlerimiz bolsun, esasan minni daşary ýurtlardakylar üçin köp şertler el ýeterli-de. Şoň üçin daşary ýurtda diýeli bir aktivistiň başyna bir iş gelenne, ýa şu aktivistiň Türkmenistandaky dogan garnaşynyň başyna bir iş gelenne, ýa da Türkmenistanyň içinde haýsam bolsa bir raýatyň başyna adam hukuklarynyň basgylanýan bir ýagdaý gelenne, şular ýaly ýagdaýlarda watandaşlar nirelere ýüz tutup, nirelerden nähili görünüşde kömek alyp bilýärler. Şonu düşündirýäsiňiz agam. Söz sizde. Sağ ol, döwlet. Hakikaten bir topar adamlar bir başyna bela gelenne, ýa bir problemlere gabat gelenne, ýere ýüzlenmäni, kimi bir kömek etdiýär ýaly, bir haýsy gapa gerjegini diýen ýaly bir bilen oktoran bir topar. Şoň üçin şoňky biziň maslahatlaşyp etýän programmamyz şolar ýaly ýagdaýa düşen adamlara näme etmek gerek, nire ýüzlenmek gerek, şu zatlar bir düşünürjek bolup etýär. Köp wagtdan beri 2000-nji ýylyň başlaryndan atlary bir belli insan hakkary gorayan gurumlar döredi. Täjewil Begmedowaň Türkmen Helsinki Federasyasy August ayının 2003-nji ýylda döredilen şonýaly gurumy bir topar adamlara şo ýyldan başlap kömek edip başladylar. Meselem başta
Atlarına edip geçsek, Türkmenistan'na bir adı belli adam Arda Nikolay Gerasimov deyip, bunu nahat bassak olurlar, bastılarım, şondan ha, insan hakları koruyan, Tecrübül Begmedova, neme, Helsinki Federasyası, bilen halkara kurumlara çıkıp, şonu kömök eder yali, dünya adını belli etti, dünya insan hakları koruyan halkara kurumlar şon arkasında tutmana başladı. Onun adı belli Türkmenistan'a Rahim Ethenov yazıcı, jurnalist, şu özür kitabını yazanına şonu orsiyette çap edip Türkmenistan'a getirilenine şonu günahkarlar. Ay, bir topar bor ortada sökün edip şonu günahkarlar bunu garalap nimeti vurdular. Naşonna arkasında duran yine Tecrübül Begmedova oldu. Batır Tazayev köp atlap Türkmenistan'a yukarı derecelerde işler. Aşavat şehrinin hakimi oldu. Şoda esası yankı noyavrçılar seviyevilen batılan adamların biri. Şon arkasında duran Tecrübül Begmedova oldu. Ak Muhammed Bayhanov buna markasında. Gülüştürdü Yuhal Murat. Yani geçen yıl Oktyabr ayında Nevit Dağlı yankı bir işgar Allah Berdiyev. Ne şunun hemmesinin arkasında men dine bir adı belli adamlar tana geçer. Bulardan başka da bir topar adamların yankı yurttaşına çıkıp yurda gelseler onları hükman ya türmeden çıkaracaklar ya canı kat edecekler bir şolar ya ağır yağdaya düşen adamların bir toparına kömök edip yankı yurttaşına siyasetçi status kaçakçı olup çok hükümünü bir status verir yali yurttaşına yerleşebilir yali bir topar adamlara kömök edildi. Şoň için men aýtjak bolýanym. Bir şolar ýaly adamlar onun bilemok örüşlükden mi ya başka bir sebepler bilen mi opozisyonerler bolsun ya başka da bir gurumlar bolsun garazjak bolýanlar adel. Şolar ýaly ýagdaý bar bolýan siz näme sesiniz çykarman otursyňyz ya sizin şolaň arkasynda durun zok diýip şöyle bir boş töhbetler edip ýöne şun esasy bilemok näme arkasynda sebäbiniň bardygyny ýöne olar ýaly jany bilen başga bar işini taşlap esasy bar ünsünü köýüni insan hakları gorumak hakkında hareket etýän adamlara garalajak bolýanlar uly ýalňyş etýärler diýip aýtjak bolýan. Şoň üçin diňe yurttaşyna Tecrübül Begmedova da yine de var uruk gurumu 2004-nji ýylda urnanan ýanky bu saýty var Türkmenistanyň kronikasy köp Türkmenistan barada bir belgiler berýär esasam ýanky bir başyna bela düşen adamlar barada ýazýar halkara gurumlara ýetirýär on ýolbaşçy Farid Topatulin bu da uly iş etdirýär Türkmen inisiatiwasynyň adam hukuklaryny gorumasy şoň başyndaky Farid Topatulin uly işler geçirýärler bir topar adamlara kömek etdiler edem ýanky nemeler var Eurosoyuz, Europarlament, OON, şolar Orta Aziya döwletler barada ýanky informasiýa her ýyl taýlanana şolary esasy şol dokumentlere kömek edilýän hem esasy informasiýa berilýän materiallar ýanky Topatulin tarapyndan berilýär. Ondan başga da bar gurumlar ýöne şolar ýaly işi etýän barada aýtjak bolýar. Ondan başga da ýene bir saýty bilen ýanky Türkmen News saýty bilen çykyş etýän Mätiýew. Bu da uly iş alyp barýar. Köp adamlaryň arkasynda durup kömek eden
bir bizim vatandaşımız, aktif adamlar. Indi şular ýaly adamlar bar ýurtdaşynda. Şoň üçin men diýjek bolýanym. Başyňyza bir bela düşenne ýa bir problemi bolanna şol adamlara ýüzlenip ýa-ki maslahat alyp bilersiňiz, kömek alyp bilersiňiz. Bu diýenim bilen diňe bu üç adama daýanyp durmaly diýjek bolýan. Bire de ýüzlenseňiz ýa başga guramalarda ýüzlenseňiz, arkaňyzda durjak adamlar az däller. Indiki söz mawdutyny Türkmeniýa Birleşik Aktivistler Hereketiniň baş tutany Çemen Uýamyza bermezdiň. Çemen Uýa inha özüňizem köp ýyldan bäri şu görüşüň içinde, hereketiň içinde sizin adam hukuklaryny gorayan guramalar bilen adam hukuklar temasynda nähili tejribeleriniz boldy? Şunu bir dünýä köpçüligi bilen, tomoşaçylarymyz bilen paýlaşaýsaňyz söz sizde. Biz 2018-nji ýyldan bäri işlerde, şu hereketlerde gesipýärys. Bir näçe her türlü zatlarym etdik. Inem bolsa bizim özümizden konsentrasiýamız adam hukuklary nimelerini, meselelerini. Biz şu an Täjigül Bigmedow bilen käni işleşýäs. Şu tarapdan iň birinji gezek men iýunda 19-njy iýunda Täjigül Bigmedowa ýazypdym. Täjigül şeýle bizde käbir meseleler çykdy. Hanım şoň tanışyny çarjawda nemet başlapdylar. Mahkama öz nemesini ertip urup zat edip başlady. Şonda men Täjigüle ýüzlenmeli boldum. Nämetse bolar, nämet haýsy hereket alsa bolar diýip. Şeytan Täjigül bize kömek et başlady. Diňet hanymdan däl başgalar bilen Azat bilen kömek etdi. Azat türkmenimiz bilen. Oraz bilen hazırım şu işleşiweti Oraz bilen. Ve bir topar başgalarym olan atlaryny aýdyp oturmaýyn, näme üçin diýse olar inkognito şowar. Ýöne Täjigüle birinciden men uly taňry ýalkasyny aýtjak, näme üçin diýse çyndanam geplemän, diýmäni, özüni görkezmäni, hiç gowzat turuzmany gelip özü işleşip, özü kömek edip, özü näme edip hemmesini halas etbilmese de onu da hatta bir sözü bilen maslahaty bilen kömek edip. Inni şu ýerde Nur Muhammed agaň aýdanlaryna, şeýlede Çemen Uýamyň aýdanlaryna şu pursatdan peýdalanyp men özümem öz tejribelerimi goşmak isleýän biziň maşgalamyzyň başyna 2003-nji ýylyň 18-nji iýunyna elhençi bir ýagdaý geldi. Iňula agamyz batyrly. Bütün şu familiýany göterýän nemmekşi gaty erwet watan önüň oglan edildi. Kara spise galyndy. Hemmedatdan mahrum edildi. Ýöne bütün şu biziň maşgalamyzda edilen repressiýa şol rejimiň edýän repressiýasyny döwmekde esas rol oýnan Täjigül Bigmedow boldy. Olam şeýle boldy, men o wagt özüm Türkiýanyň döwlet teleradio guramasyny işleýärdim, telewideniyede işleýärdim özüm. Şonda Täjigül Bigmedowyň Google'dan adresini, e-mail adresini tapyp, şoňa öz ýagdaýymy düşünürdim. Hiç hili tanışlığım yoktu. Ya haýsam bolsa birini tanaýanmy, hukman bir tanış getirdiýim durmady. Tanamayan adamyna şeýdip kömek etdi. Dogrumy aýtsam bizim maşgalamyzy hemme tarapdan goran alyp çykan şu Täjigül Bigmedow boldy. Şoň üçin hem şu pursatdan peýdalanyp Täjigül Bigmedow Türkmen Helsinki fonduna guramasyna, adam hukuklary guramasyna çäksiz minnetdarlyk bildirýän, dogrudanam gaty köp uğurda kömek etdi. Täjigül Bigmedow bilen onlarça ýyllap habarlaşdyk, konsultasiýa alyp durduk. Meselem men Türkiýedäki döwlet teleradio guramasyndan Türkmenistan döwletiniň syýasy basışy bilen işden çykarylmagymdaky konsultasiýalar bolsun, kömekleri bolsun, daşary ýurtlardaky ýygnaklara gatnaşmak, daşary ýurtdaky
halkara guramalara edgiderli ýagdaýda Türkmenistanyň içindäki hakykatlary ýetirip durmak şu uğurlarda da diňe bir kyn ýagdaýa düşen bir watandaşy adam hukuklary basalanýan watandaşy alyp çykmak däl, Türkmenistanyň hakykatlary bütün dünýäge ýetirmek barasynda da dogurdanam täjrübeli beňmediwan gaty ul rolu boldy. Şoň üçin aýratyn minnetdarlyk bildirýän Taňry ýalkasyna aýdasym gelýär. Türkmen inisiativasy adam hukuklary guramasy barada. Men bu gurama bilen tanışlygym Nur Muhammed Ağa bilen birlikde ýadyňyza düşýän bolsa, Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň bir ýygyna bolanda Wienada 2000-nji ýyllaryň başynda şonda bir tanışlygymyz boldy. Daşary dürli ýurtlardaky ýaş aktivistleri Wienada üýşürip, şol Ýewropanyň howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasynyň ýygyna gatnaşdyrdylar. Ýewropanyň komissarlary, Ýewropa Birleşiginiň komissarlary bilen duşuşdurdylar. Gara şotaýda bu halkara siýasatda, halkara gatnaşykda Türkmenistan bilen baglanşykly nähili işler edilmeli, şol atlar barada, şoň nähili edilýäniň barada özümiz gözümüz bilen gördük. Şol işlere himayat eden ýaş aktivistleri çağıran şonda Türkmen inisiativasy atly adam hukuklary topardy. Ýöne esasy biz hormatly Farid Tuhbatullaýyn bilen 2019-njy ýylda has içkin tanıştyk. Olam şol men Türkiýe döwletinden gaçmaga maşgalamy alyp janymy halat etmek üçin gaçmaga mejbur bolanymdan soň biziň tanymaly jurnalistimiz Sultan Açylowaň maslahat bermegi bilen, şoň kömegi bilen biz Farid Ağa bilen tanıştyk we şo günden şu güne de egine berip işleşik gelýär. Sağ bolsun Farid Ağa şu taýarlanýan gepleşikleň bütün tehnik taýdan hemmesiniň gollawyny berip duran Türkmen inisiativasy adam hukuklary guramasy, şeýlede Türkmenistanyň kronikasy neşriýaty şolaň gollawlary bilen ina şu söhbetdeşlikler, maslahatlar, geňeşler, pikir alşyklar, ähli materiallar halk köpçüligine ýetirilip dur. Şoň üçin Farid Ağa daştaýdan aýratyn minnetdarlyk bildirýän diňe maňa bu men maşgalama kömek edýän üçin hakykatdan Türkmenistan bilen baglanşykly gaty uly işleri durmuşa geçirip reklamasyz şol işleri edip beren üçin Sultan Açylowaň meselem şular ýalyky ulugur bäsesi gatnaşmagy, ýeňijileň arasynda rol almagy şu taýda da Farid Ağaň gaty uly rolu boldy. Hawa çemenoýa söz nomaty ene senne. Döwrata menem şurada ýene bir näçe nemeleri goşjakdym, ýadyma düşdi. Çyndan Farid Tuhbatullaýna menem ulaqan Taňry ýalkasyna aýtjakdym. Näme üçin diýse şu geçen ýyl halk hareketi, Türkmen halk hareketi protesta çykanda bayram we cuma sapar iksem neme düşdüler, deportasyonly lagere düşdüler Türkiýede. Ana şonda biz hiç maglumat tap bilmän, zadet bilmän, men sana ýüzlendim. Sen hem şonu Farid Tuhbatullaýna ýüzlenip şolaň adwokatyny nemetdiňiz, maslahat aldyňyz şolaň adwokatlaryndan, zatlaryndan. Ana şonda adwokat gaty ulaqan kömek etdi bize. Hem maglumatlar alma, hem bilme zatlary we şonda şu nemelere de goşuldy şu bayramyň meselesinde de şu Farid Tuhbatullaýnyň adwokaty goşulyp kömek etdi. Bärde köp saýdy başgalar kömek etdi diýe, belki başgalar kömek edendir. Ýöne Farid Tuhbatullaýnyň şu adwokatynyň uly kömegi boldy şu taýda. Näme üçin diýse biz daş maglumat alyp bilmän ötýärdik bayram hakda. Nädip tap bolan, nädip nemet bolýandygyny. Imni şu adwokat bize kömek etdi şu tarapdan. İkinci goşjak zatym näşe ýerde cuma sapar hakda aýtjakdym. Indi hem mesem soruýar cuma sapar nirde diýe. Ýa näme bolup bir şu cuma sapar bilen diýe. Adwokat zat tutdyňyzmy diýip soruýar. Hawa tutdyk, adwokaty Täjgül Bigmedowa Helsinki fond bilen tutdular.
Eýam adwokatın pulunam zatynam eýam tölendi. Olar spesialny bir gurama tapyp şo guramadan grant ýalyk zat nemet bildiler, alyp bildiler. Şo adwokaty şo gurama töläwedi. Men adyny aýtjakda şo gurama bir içerki informasiýa ýöne aýtjak zatym Juma saparyňam meselesi şu pod kontrolem diýen ýalyk ýöne bir gaty uly mesele. Şoň üçin ertir bir boljak zat däl. Şoň üçin birazrak terpeňini berýärmiz. Hawa wagt gerek we birazrak nemetmeli da bizem garaşyp nemet görmeli. Nähil we adwokata da päskel bermeli da adwokatyň öz edip oturan işi kan. Şu wagt bizem sabırlyk bilen garaşyp otyrs, bermeli zatlar berip otyrs. Täjrübe Bigmedowdagy ýam bir topar hatlaram zatlaram ýazdylar, iberip otyrlar. Özlerim Täjrübe Bigmedowa men ýene-de şundanam öz minnetdarlygym bildirjek. Näçe diýse geçen ýyl 200 zat Türkiýe barıp gaýtdy. 200 Panomarew ikisi bir ýazak şo Dursultan Taganowa düşenne şonu kömek etdiler. İkinci gezek baranna şo Juma saparyňam meselesini çözmäge gitdiler. Şonu adwokat tutdular şo wagty. Dekabrda bolan wagty. Özüm ýene bir uly işlerini aýtjakdym şo taýda. Heskod şo wagtlary türkmenler hiç nemet bilmän ýördiler. Heskod alyp bilmän ýördiler. Şonam Täjrübe Bigmedowdagy bir näçe guramalar bilen maňa da neme dip haýyş edip nemetler çemen şolar bilen nemet dip näme şolara ýazyp gör nemedeler duşşal diýip nemetdik. Duşuşdygym gepleşdim bir näçe guramalar bilen. Şeýdem şo keskodam men pikirimçe Täjrübeň we Panomarewyň işi şo. Nemedenleri. Sağ olsun. Olma. Çemen oýa inha bilinçli ýaly Türkmenistanyň içinde de adam hukukları guramalarının kömegini gollawyna mätäçlik çekken syýasy tutsaglarymyz bar. Eýsem, şular arada adam hukukları guramalary näme etdi we edip berler. Şu arada da bir maglumat berýärsiňiz. Söz sizde? Başta mundan birçe ýene bir goşak zatym näşi bayram üçin tutan adwokatymyza Farid Tuhbatulynyň Türkmen inisiatiwa organizasiýasyndan tölenen onam aýtjakdym näme üçin diýse indi şu ýaly zatlar biz aýtmany geçes her wagt bu adamlar ýok ýaly bolup geçýär. Na samym dele şu adwokatym Farid Tuhbatulynyň Täjrübe Bigmedowda we olaňa tutan adwokatlary şolar uly işler edip otyrlar şu wagt we pulunam şo biz tölämzak pulunu şo organizasiýalar töläp otyrlar. Dürli organizasiýalar. İkinji siň soraňyza jogap bersem ne hazır Peygamber Taala berdi sentýabrda geçen ýylyň sentýabryna düşdi. Özüm lagerde neme otyr şu wagt. Şol hakda bir maglumatam çykmady, bolmady. Näme üçin diýse hökümet beren awazatlary öz nemelerim, garyndaşlarym gören awlatamy hatamalanak. Ana şol meselelerin üstünde Täjrübe Bigmedowa işläp otyr, dürli guramalara ýazyp zat edip we bir näçe release'lar çykardy. Şöyle Mansur Mingelov'a aýtjak men Mansur Mingelowyň nemesinde meselesinde Ruslan Mätiýew işläp otyr haçandan bäri. Ýene kim? Omurzak Omarguliýew. Şol oglanjygy men çynymy aýtsam men ýüregim gaty neme diýip ganlanak ýüregim. Näme üçin diýse haçan düşeni 2018'de düşdi bardy şo Türkmenistana. Şondan soň owadan depa gitdi. Конечно, bular aýdýarlar harby näme gullugy gitdi diýip, ona çyn tarabyndan seyretsem gullukda däl o. Videolarda gördük özümüz saç nägil kesek. Nemeleri sıpatymy nämese nähildigini gördük. Döwletde däl. Hawa armiýada däldigini belli otaýdy.
Halim şol oğlan haqda biz hiç maglumat alamzaq. Halim bilamzaq nirde degen oğlancığını nişi odan depede deyip oylayan men. Şol oğlanı biz yadımızdan çıkarmalı, unutmalı. Ne şu polit zaklüçonları, siyasi tutsaqları unutmalı. Hayır sizden. Ne biz bir topar başka zatlara ünsümüzü beriyes. Yani esası adamlar şu an siyasi tutsaqlar näme diýse olar türmede otyrdylar. Biz olary unutsak kim olar näme etipler, halas etipler. Biz şolar üçin şu an görüşimiz etmeli. Mehriban doganlar, edi dilleşler, hormatly teletomuşaçylar. Dünya Türkmenläriniň Demokratiya platformasynyň Türkmenim kanalynaky ilunatly gepleşigimiziň adam hukuklaryna bagşlanan taanyny şonuň bilen jemleýäs. Men häzir jemleýiji sorawlaryň ilkinjisini hormatly başylçyymyz, ýaşulymyz Nur Muhammed Hanampa beresim gelýär. Nur Muhammed aga onda şu günkü söhbetdeşigimizi jemlesek. Bu adam hukuklary guramasyna diňe başyna bir iş düşende ýüz tutmalymy ýa başga wagtlaram ýüz tutup bolýarmy, ondan olar bilen nähili habarlaşyp olar nädip tapyp bolýar. Şular barada bir maslahat beräsiňiz agam, söz sizde. Sağ ol. Yok soru. Hakikaten hiç kim başına hiç problemler, belalar düşmesin. Yani düşen yani öňe aýdyp geçdik. Ýyllanary adamlar bar. Ýa-da ýyllanýarlar diýip aýtdym. Ýöne diňe başyňyza bir problema düşende däl ýa-da bir Hudaý saklasyn bir bela beteri gawat gelmeň. Ýöne näme meseleňiz bar bolsa-da bir maslahat tökümine bolýarmy ýa bolmasa sorawlaryňyz bolýarmy. Umumy durmuşda her türlü meseleler çıkıp dur. Şu meseleler bilen siz yüzlerini bilersiňiz. Mesela ekranna görebilirsiniz ýa-ki aýdyp geçilen adamlaryň koordinatlary var. Nire näme ýazmaly, nähili habarlaşmaly. Diňe insan haklary gorumak barada däl, ýa-ni aýdyp geçmedim. Şu mahallyna goşup bolýan ýa-ki fondlar Helsin Federasyonu'nda onun Türkmen İnisiyativi Ruslan Miyatiyev'in saytına demişi bir informasyonlar gidip dur. Nahili özünüzü alıp parmak vardı, nahili meselelere gavat gelenizi, nahili yağdaya düşenizi, nahili özünüzü alıp parmalı, nire yüzlenmeli. Şolar yali maslahatlara verilip dur. Şoň üçin men diýjek bolýanym, hem meňiz näme soragyňyz bolsa, goşmaça sora bilersiňiz. Hormatly teletomuşaçylar, onda şu günkü jemleýiji sözümizi Türkmeniýa Birleşik Aktivistler Hereketiniň baş tutany Çemenöre Uyamda berýän. Çemenöre Uyamyz inni mundan soň aktivistler bu adam hukuklary barasynda, adam hukuklary guramalary bilen bilelikde işleşmek, şolar bilen ara gatnaşykda bolup durmak barasynda näme etmeli? Siziň maslahatyňyz şoň bilen hem jemleýär. Söz sizde. Esasy şu ýerde men Türkdäki ýesbiren halkymyza we Orsiýatdaky ýesbiren halkymyza ýüzlenjek. Siz näşinýalyk betbaçylyklar ýa şunýalyk meselelerle düşseňiz, hökman bize bildirin, özümüz size dogry adama, dogry nemeleri geçireriz. Ýöne men esasy aýtjak zatym haýyş sizden hak hukuklary we bir kanun hak hukuklary bozmaň, bir kanunçylyk etmeň. Hökman şol ýurdun kanuny bilen ýöräň. Näme üçin diýse siz häzir napример meselem Türkde protestde çykdyňyz, ana şol protestde çykjak bolanyňyz näme dogry, näme üçin diýse şu wagt karantin wagty ol Türkiýanyň düzgünleri başga we zakonlarym, kanunlarym başga. Şolary haýyşsyzdan türkmen bolup kanuna laýyk gezeli, siz Türkmenistanda kanun ýöretjek bolsaňyz özüňizden başlamaly kanun boýunça ýöremegiňi. Düýnüňilikde biz Twitter'da UCI diyen Velagonkan nemesini, sport komitetini ve Davis Cup'ın sport komitetinin nemelerini tag ettik Twitter'da.
Gelecekdäki garaşsyzlyk gününe bular Türkmenistana barjak bolýarlar. Ana şoňa biz hemmämiz bileje protest edeli. Halk bolup siz gowy hereket etjek bolsaňyz, protest etjek bolsaňyz, ana şo Twitter'a baryp çyk, şo Twitter'da protest edin. Ana şo UCI we Davis Cup Türkmenistana gelmese, Türkmenistana boykot etse, Türkmenistana sanksiýa goýsa, ana şo bizim iň uly eden hereketimiz we iň uly eden işimiz bolýar. Diktatora garşy. Gaçy dogry. Minnettar. Hormatly teletomuşaçylar, mehriban doganlar, edidilleşler. Şonuň ýalyda ine gepleşigimiziň geljek sanyna biz 3-nji diktator Serdar Berdimuhammedow barasynda şoň bilen baglanşykly öň häzir we soň oýnaljak bolýan oyunlar we şo Serdar Berdimuhammedowyň tagta çykarylşy oyununa gatnaşýan oýnatgylar barada gürrüň ederiz. Şuňky gepleşigimiz, söhbetleşigimiz şonuň bilen tamam boldy. Nur Muhammed aga çemen öre uýamyza Ullakan Taňry ýarkatyny aýdýan köp sag bolun. Ýeneki efir duşuklarymyza duşýançak Allah ýaryňyz bolsun. Taňry ýarkasyn. Ine görüşgençak.